Näçe erkek adamlar öýlenenden soň öz gelinlerine şu 5 sözler aýtmalylar. Şuňky temany şo hakynda. 5-nji ýerde temräp syňmaý şu sözi aýtmalylar. Tä aýal adam köplenç temremegi özüne bagly däl bolýar. Bäbejik bolandan soň semräsäbi öňkü kaddyna gelmek üçin 9 aýlap figura üýtgän bolsa, 9 aýam öňkü kaddyna gelmek üçin wagt sarp etmeli bolýar. Ya da garmonlar ütüýän esasyna semräp bilýär aýal adam. Şoň üçin siz patladyp ýüzüne aýtsaňyz aýal adam stres edip beter iýbiçip başlaýar, nerwinçi edip başlaýar. Şoň esasyna siz sözleri zywalýarys edip aýdyp bilýär. Meselem, plan toýda plan hil köýnek giyipdiň diýeňiz, horlanan, horja wagty giýen köýnegini ýatlatýaňyz, indi toý bolsa şo köýnegi giýär ýa-da şoňa meňzeş fasonuna tikinäý diýip aýtýaňyz. Aýal adam birinji etjek iş siz ýok wagtyň şo köýnegi ilki giyip görer. Nähilek ýagdaýda men semredim, nähili horlanmaly diýip özüne motivasiýa tapyp, size hasam özüni söýdirmek üçin horlap başlar. 4-nji ýerde ejem şu nahar has üýje bişirýärdi diýmeler. Säsiz kiçiklikden dilimiziň üstüne kusaboy reseptorlar bolýar. Biziň organizmimiziň, biziň tagam bilişimiz, tagam duýuşymyz şoň esasyna öwrenşýärdi. Ejeňiz näme nahar bişirse süýji bolup durýar. Ya da misal üçin goňşularyňyň arasyna nahar biri-biriňize dadyrýan bolsaňyz, şo goňşy geliniň bişirýän naharyna öwmeler. Süýji bolup zat diýmeli, ýöne şoň bişirýär, ýaman süýji bişirip bilen akmaý diýip ýüzüne aýtmalylar. Säsizi günnelik ýagdaýda ejeňizem naharlamaýar, goňşuňyzyň gelinem naharlamaýar. Siziň geliniňiziň elinden ýersiňiz. Sizin isleýän naharyňyz, isleýän tagamy alasyňyz gelse, bileje bişirip durkaňyz, gerekli zatlar goşuň, indikilerde şuňarrak etsem, hasam süýji bolýar diýip öwretseňiz, geliniňiz hökmen suratda sizi diňler. 3-nji ýerde nerwa degme, öýde men başlyk diýmeler. Men öňkü wideolarymda da aýtdym, azy bir maşgala bolup ýaşasyňyz gelse hökmen suratda deň hukuklyk bolmaly. Erkek adam, aýal adam özü bilen deň hasaplamaly. Aýal adam özü pikirlenip öz erkek adamyny ýokarda galdyrmaly. Düşünüňiz, şoň üçin aýal adama gruby aýtsaňyz hiç el diňlemez, size maslahat edem bermez, diňlemezem bir ýöne ýaşaşyp örenýär bolýar. Eger siz alalaşyp dost ýaly, partner ýaly ýaşaşasyňyz gelse, ýakymly, mähirli edip gürleseňiz has bolýardy. İkinji aýtmalar sözleriň biri, sen hele, sen muňa düşünmeýäň. Aýal adamyň erkek adamdan tapawutlykda 7-nji duýgusy, ýani intuisiýa duýgusy bar. Aýal adam, şol adam, haýsam bolsa bir dostuňyz bar bolsa, şoň bilen gürleşmese de 7-nji duýgusy esasyna, intuisiýa esasyna şol adamyň gowy, gowy däldigini bilip bilýär. Şoň üçin üstünlikli, öňde barjy erkek adam bolasyňyz gelse, aýal adamyňa şol gruby sözler aýtma. We birinji ýerde aýtmalar sözleriň biri, sen heley, sen öýde diňe nahar bişirmeli, çaga seretmeli, öýde uborka etmeli, şol sen işiň diýmeliler. Säsiz nyanka, öýde gyrna, ya powar satyn alaňyz ýok. Siz zakysdan bileje toý edip, ýanyňyza ýan ýoldaş köpünni zakysdan geçip ullakan edip toý etdiňiz. We geljekde siziň ömrüňiz ötünçe ýanyňyza ýan ýoldaş edip, gelin edip aldyňyz. Şoň üçin partner bolmaly, alalaşmaly, bir-biriňizi süýüp ýaşamaly. Şonu başgalaryň hasam güller, erkek adamlara üstünlük eter, aýal adamlara özüne gerekli energiýasini alar we size hasam öňe derýaly motivasiýa berer. Indik mährumanlar düşüljek video siziň kommentariýaňyzyň esasyna düşjek. Kän kommentariýalar gelýär razny temada. Haýsy tema has köp like alsa ya kommentariýa alsa indiki videony şoň esasyna taýýarlajak. Indiki görekli videolarda görüşýänçe hoş sag bolun.